Amanjan ony goýsana, hany başarýan işiň et. Türkmen şygyr diňleýjiler üçin Bagt bazarynda goşgyny okap ber. Janyň sag bolsun. Ine bu gün Kerimjan bilen Lebap topragyna toýa geldik myhmançylykda. Bu gün bir üýtgeşik bazara düşdüm. Jar çekýär sesine bat berip küýki, Ohohow! Halaýyk! Puluň bolsa tapylmajak zat ýokdur! Ýassyk satyn aldym. Tapmadym uky. Ynha-da, bir ýerden edindim derman. Bu näçe pul bersemem tapmadym saglyk. Nahar satyn aldym äpet aşpezden. Işdäm soranymda, ýok diýdi eglip. Ynha-da, bir ýerden arzan dost tapdym. Wepasyny tapmadym gynadym çala Hemem satyn aldym bir ýetim ýigdi Ejesini tapmadyk ullakan pula Bir gözel gyz tapdym bazar içinden Derhal satyn aldym töledim nagt Ine toýa diýip haryt baryny ýygnadym Emma giň bazardan tapmadym bagt Bazarda pul berip maýmyn oýnatdym A şol bolsa atlaram kişňeýän eken. Şunça meseläni çözýän şaýlyga maňa gerek zatlar düşmeýän eken. Kerim Hally, sag bol Kerimjan. Galamyň ujyty bolsun.